Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2023-nji ýylyň 31-nji dekabry. Hepdeniň ýekşenbe güni. Efirde täze ýyl gepleşigimiz. Ony Pragadaky studiýadan Gözel Hudaýberdiýewa We maksat Ataýew alyp barýar. Programmanyň dowamynda 2023-nji ýylda Türkmenistanda we halkara arenasynda ýyz galdyran käbir möhüm wakalar boýunça taýýarlanan gepleşiklerimizi dinläp bilersiňiz. Türkmenistanda 2023-nji ýylda ýylatyň azyk üçünçüligi bilen bagly problemalary azyk krizisi gynansak da saklanyp kaldy. Bu tema boýunça kardeşim Merdan Sariýewiň taýýarlanan synyny dinläliň. Türkmenistanda soňky 6 ýylda uly mesele öwrülen azyk etmezçiligi 2023-nji ýylyň dowamynda hem ýylatyň aglawy böldügi üçin uly alada bolmagynda galdy. Ýurdun ähli künjeklerinde günübirin zerur haritlaryň gymmatçylygy we gyçylygy hasym güýçlendi. Döwlet dukanlarynda we bazarlarynda gök bakça önümleriniň beýleki azyklaryň käbir görnüşleri sowda tekçilerinden doly ýitdi. Bu ýagdaýlar ýurtda gurpdan düşün ýylatyň arasynda açlyk protestleriniň hem köpelmegine getirdi. Käbir tweetlerde gazaby münen adamlar ýerli häkimler bilen dawalaşdy, hatda polisiýa bilen çakmışdy. Azyk howpsuzlygyny üpçün edendigini öňe sürýän türkmen häkimetleri problemalary çözmegiň deregine ýüzlerçe adamlyk azyk nowatlaryny gizlemek we nägilelik bildirýänlere basyş görkezmek ýaly hereketler bilen jogap berdi. Häkimetleriň adatça täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasynda döreden emeli azyk bolçulugy, köpdürlüligi we ardançylygy 2023-nji ýylyň 1-nji hepdesiniň ahyryna çelnek hem saklanmady. Destine haritlaryň ýitigyçylygy emele geldi we narhlar 2 aýyň içinde 40%-den hem aşa ýokurlandy. Ýiti ykdysady çökünlükden ejir çekýän türkmenistanlylar döwletiň degişlilikde ardan bahadan hüdürleýän ýumurtga, un, şeker ýaly itaty önümlerine garaşly bolup durýar. Emma häkimetler ýurdun aglawy tewitlerinde ýylaty azyk paýlary bilen kadaly üpçün edip bilmeýär. Ýurdun dürli tewitlerindäki döwlet dukanlarynda ýylaty aýda bir gezek 5 kilogramdan paýlanmaly un ençeme aýlap satylmady ýa-da 6-7 aý soň göýberildi. Mundan başga da ýylata bazar narhyndan gymmat satylýan yaramlalyk möhleti geçen önümleri satyn almadyk raýatlara paýok paýlary berilmedi. Käbir iri şäherleriň sol tanda Aşgabatyň döwlet dukanlarynda etat harydyň gapdalyndan sirel suwlar, rezin spyklar, kanselari harytlary ýaly gosmaçy harytlary satyn almak hem talap edildi. Dukanlarda ýylata her gün paýlanmaly çörek de kadaly tapdyrmady. Häkimetler muňa oňoýly çözük tödürlemegiň deregine hususy hojalyklарynda çörek bisirýänlere batyş görkezdi. Gazy tyksitlamak bahanasy bilen adamlaryň howrusyndaky tamdyrlaryny ýykdy. 2023-nji ýylyň dowamynda döwlet dukanlarynda hasym köp ýumurtga ýetmezçiligi duýuldy. Hususy sowda nokotlarynda seyrek tapdyrýan bu harydyň bahasy 2 seçimisi ýokurlandy. Ýagny sentýabrda 30 tane ýumurtgadan ibaret bir desse 33 manatdan satylan bolsa, ol birdenkä 50 manada çelini ýokurlandy. Sol pursat ýurdun sowda edarlaryndan maglumat almak başartmasa da, Azatlyň habarçysy bilen anonim gürleşen telekeçiler ýumurtganyň gyçylygyny ýerli iri guş fermalarynyň bir näçesiniň tovuklarynyň näwelli kesele uçurap, köpçülikleýin haram ölmegi bilen baglanşdyrypdylar. Raýatlar seyrek ýagdaýda tatywy göýberilýän etaty azyk önümleriniň hilinden hem şikaýet etdiler. Mysal üçin Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň bazarlarynda we dukanlarynda yaramlalyk möhleti bir näçe ýyl ozal geçen azyk önümleriniň ençeme görnüşi peýda bolsa, Aşgabatda we Marda ýylaty ardan bahadan satylan harytlaryň sol tanda unyň içinden dürli mörmöjekler, tarakanlar çykdy. Gündelik çöregini satyn almak umydy bilen döwlet dukanlarynyň öňündäki onurça adamlyk nowatlar hem eksilmedi. Bu ýagdaýlar nowatlarda käte dawa jenjelleriň döremegine, käte de onuň ursa ýazmagyna sebäp boldy. 2023-nji ýylda ýurdun dürli künjeklerinde azyk etmezçiligine we gymmatçylygyna garşy adamlaryň nägilelikli çykyşlary, protestleri hem has köp dörep başlady. Aprelde Ahalyň Kaky şäherinde ýerli ýylat döwlet dukanlarynda azyklaryň, hususan da çörek önümleriniň 2 hisse gymmatlamagyna, 70 teňgeden birdenkä 2 manada galmagyna garşy nägilelikli çäre geçirdi. Onarça adamın şäheriň häkimliginiň öňünde ençeme günnäp geçiren protestinden soň häkimetler ýeňillikli bahadan satylýan çöregiň ozalky narhyny gaýtardylar.
Seýlede apreliň ayagynda Dasowudyň könürgün sitrawynyň täze ýapdaýhan birleşiginiň häkimliginiň öňünde ýüze goly ýasyjy jemlenip 2 aýyň hasabyna berilmedik adyk paýlarynyň tatywy çykarylmagyny talap etdiler. Türkmenistanyň Kronikasi nesiriniň ilkinji bolup çap eden we Azatlyň habarçysynyň tasdiklan maglumatyna görä 28 aprelde Sebitin zaman daýhan birleşiginde hem 180 töweregi ýasyjy jemlenip, ýokarky talaplary öňe sürüp, könürgünçe barýan ýoly pitikläpdir. Yeňil we ýük uloglary, seýlede traktorlar, köçäniň iki tarapyny hem böwetläpdir. Bu protest çäresine gelen kanun goraýjy işgärleriniň sany 30-a golaýlandy. Olar adımları köçeden güýç bilen çykarjak boldular. Netijede protestçiler bilen polisiýanyň arasynda çaknaşyk ýüze çykdy. Bir polisiýa işgäriniň köýneginiň ýakasy ýyrtyldy. Mundan soňra Sebite könürgünçden häkimiň orundasary we ýene-de ençime resmi gelip bir näçe tagadyň dowamında uny we ýagy getirmegi söz berdiler. Emeldarlar täze ýapdaýhan birleşiginde hem bu wagdalaryny gaýtaladylar. 7 Awgustda Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde esasan aýal maskalalardan ibarat ýüzlerçe adam ady gitmesçiligine garşy protest geçirip şäher häkimi bilen dawalaşdy. Mundan soňra häkim çäkli kim bolsa döwletiň dükanlarynda arzan çöreň satywyny gurajakdygyny, hususiýetçileriň bahalaryna hem gözükçülük etsekdigini söz berdi. İyun ayının başında Türkmenbaşyda nägilelikler ýüze çykdy. Ýagdaýlaryň birinde yerli ýaşaýjylar 6 ay gecikdirilip satylan fevral aýynyň azyk paýyny alyp bilmän soň hökümet dukanyna hüjüm etdiler. Seýlede iyun aýynda Aşgabatda ýylata ýeňillikle bahadan satylýan çöregi satyn almagy baran alyjy bilen döwlet dukanynyň satyjysynyň arasynda ýakalaşyk boldy. Muňa satyjynyň köp mukdardaky çöregi diňe bir alyja satmagy we çöregiň nowata duran ýaşaýjylara ýetmezligi sebäp boldy. 14 iyulda Dasowud vilayatynyň Göregre etrawynyň döwlet dukanynda ýylata ýeňillikle bahadan paýlanýan uny almagyň üstünde dören ýakalaşygyň netijesinde 45 ýaşlaryndaky aýal dukanyň basgançaklaryndan ýykylyp helak boldy. Waka bilen bagly dukan satyjysy tutsak edildi. Häkimetler ykdysady krizisyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýärler we munyň bilen bagly döreýän protestleri kommentirlemeýärler. Döwlet telewizionyasynda görkezilýän habarlarda azyk önümleriniň sol tanda çöregiň bolçulugy wasp edilýär we saatlyk minnetdarlyk bildirýän bezemen mähelle görkezilýär. Türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynyň öňündäki adamlaryň uzyn nowatlaryna garşy görüşini hem dowam etdirdiler. Polisiýa öňünde nowat tutýan adamlary kowmak bilen birlikde nowatlary ýaşyrmak üçin subsidiýalenen önümleriň satywyny dukanlaryň arka gapysyndan ýola goýdular. Seýlede çörek satywyny diňe ýerden sagat 7-8 aralygynda amala aşyrmaly etdiler. Eýsem 2023-nji ýyl Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlarynyň durmuşyna nähili ýatda galdy. Bu tema boýunça kärdeşim Sehranyň taýarlan giňişleýin synny dinläli. 2023-nji ýyl Türkiýedäki türkmen migrantlar üçin tapgyr 2-nji ýyl iň aýgytly ýyllaryň biri boldy. 2022-nji ýylda Türkiýe Türkmenistanyň haýyşy boýunça türkmen raýatlar üçin wizaly syýahat etmek düzgünni girden bolsa, 2023-nji ýylda türk häkimetleri ýurtdaky bikanun migrantlara garşy göreşini güýçlendirdiler. Bu göreşiň çäginde türkmenistanly migrantlaryň müňlerçesi Türkiýeden Türkmenistana deport edildi. Geçen ýylyň ilkinji aýynda Türkiýedäki türkmen raýatlary bu ýurtda galmak üçin zerur resmi namalary taýýarlamakda täze kynçylyklar bilen ýüzbeýiz boldular. Ýaşaýyş ruhsat üçin talap edilýän kagyzlaryň sanawyny olaryň resmi hasaba duran ýerlerinde ýaşaýandygyny subut edýän resmi namalary, kommunal tölegleri töleýändigi hakynda kwitansiýalar goşuldy. Bu talap türkmenistanlylaryň ençemesiniň ýaşaýyş ruhsatyny almak işini kynlaşdyrdy. Moý türkmenistanlylaryň köpüsiniň pasportynyň möhletiniň gutarandygy sebäpli resmi namalarynyň düzü bolmazlygy, hasaba alynan jaýynda ýaşamazlygy sebäp boldy. Koronavirus pandemiýasy türkmen raýatlarynyň Türkiýede kanun esasynda galmagyny kynlaşdyrdy. Olaryň köpüsi watanyna baryp gaýtmak, resmi namalaryny sazlamak, pasportlarynyň möhletini uzaltmak mümkinçiliginden mahrum bolup, Türkiýede bikanun ýagdaýda galmaly bolupdy. Täze düzgünler ykdysady çökgünlük we Türkiýedäki görülüp eşidilmedik inflasiýanyň fonunda iş tapmak problemasy bilen ýüzbeýiz bolýan türkmen migrant
migrantlarynyň duçar bolýan agyr şertlerini hasta kynlaşdyrdy. Türkmen migrantlarynyň ençemesi resmi ýaşaýyş ruhsatyny düzetmekde duçar bolan kynçylyklar sebäpli köpçüliklerin iş orunlaryny ýitirip başlady. Türkiýede habarçymyz iş berjileriň mümkin jerimelerden howatyr edip, ozoldan zähmet çekip gelen bir kanun işgärlerini wezipelerinden boşadyp başlandyklaryny gurrun beripdi. Ýylyň 2-nji aýynyň başynda has takygy 6 fevralda Türkiýede onlarça müň adamyň ölümine we ýene-de şonça adamyň yaralanmagyna getiren weýrançylykly yer ıranmasy boldy. Türkiýanyň Günorta Gündoğorundaky Kahramanmaraş şäherinde 7,18 ballyk we Günorta Gündoğorundaky Hatay şäherinde 7,5 ballyk yer sarsgynlary 13 milliondan gowrak adama gönü täsir etdi. Tebii betbaççylygyň ýany Türkiýe adyndan 3 ýedek insanperwer kömegini iýeren türkmen häkimetleri betbaççylyga duçar bolanlaryň arasynda Türkmenistanlaryň hem bardygyny boyun alsalar-da anyk ýa-da goloý sanlary äşgär etmediler. Ýöne sosial mediada yer titremesinde ölendigi we dereksiz ýitendigi aýdylýan Türkmenistanlaryň sanawy peýda boldy. Sanawda onlarça adamyň ady görkezilip, olaryň aglabasynyň has köp ejir çeken Kahramanmaraş şäherinde student bolandygy bellenildi. Türkmen sosial media ulanjylarynyň arasynda giňden paýlaşylan sanaw anyk kimiň düzendigini anyklamak başartmady. Emma şonda habarçylarymyz sanawdaky atlaryň käbiriniň ýany bilen habarlaşmak üçin görkezilen belgilere jaň edip, käbir adamlaryň ykbalyny anyklap bilipdiler. Şonda habarçylarymyzyň we garaşsyz neşirleriň maglumatlary esasynda azyndan 10 goloý türkmen raýatynyň ölendigi belli bolupdy. Ýylyň 3-nji aýynda türkmen aktivistleri Türkiýede hökümete değişli bolmadyk jemgyýetçilik guramasyny hasaba aldyrdylar. Hak hukuga dayanç atly guramanyň özüni tanıştyryş dabarasy 26 martda Stambolda geçirildi. Aprel aýynda türk häkimetleriniň daşary ýurtlardan edýän migrasiýa talaplaryny güýçlendirýändigi barada maglumatlar peýda bolup başlady. Munyň bilen bir wagtda Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde azyndan ýüzlerçe türkmen raýatynyň saklanýandygy barada habar berildi. 7 aprelde Adam Hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondu Türkiýanyň bir näçe deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen raýatlarynyň köpüsiniň ykbalynyň bir näçe aý bäri näwelligine galýandygyny ma'lum etdi. Gurama 10 aprelde çap eden maglumatynda Van şäherinde deportasiýa merkezinde saklanýan türkmen migrantlarynyň ýenjilendigini, muňa türkmenleriň öz watanyna zor bilen deportasiýa edilmegine garşy çykmagynyň sebäp bolandygyny aýtdy. 2013-nji ýylyň Tomuz faslynyň başynda Türkiýedäki migrantlar üçin megerem ýylyň iň bir aýgytly böleginiň başlan pursady bolsa gerek. Sebäbi türk häkimetleri iýun aýynda ýurtda bir kanun ýaşaýan we işleýän daşary ýurtlara garşy göreşini güýçlendirip başladylar. Recep Tayyip Erdoğanyň 28 maýda täzeden prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikaýanyň 4-nji iýunda wezipe girişmeginiň izi süre türk häkimetleri bir kanun migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini artdyrdylar. Polisiýa işgärleri köpçülikleýän ýerlerde, şol sanda köçelerde, jemgyýetçilik transportlarynda, söwda merkezlerinde reýt geçirdiler. Reýtler ýurduň edara kärhanalaryna, zawodlar, fabriklaryna hem gurnuldy. Türk häkimetleri bu reýtleriň dowamında onlarça müň bir kanun migrantyň tutsak edilip deport edilendigini ma'lum etdiler. Ýöne resmiler olaryň haýsy ýurtlaryň raýatlardygy barada açaçan maglumat bermediler. Olaryň arasynda türkmenleriň hem bardygyna azatlygyň habarçylary, çeşmeleri we Türkiýedäki türkmen migrantlary ýygyderli habar berdiler. Şeýle-de Aşgabatyň aeroportundaky çeşmelerimiz türkmen häkimetleriniň awgust we sentýabr aýlarynyň dowamında Türkiýeden deport bolan müňlerçe raýatyny ýurda getirendigini habar berdiler. Bu ýagdaýlar barada häzirçe dymyşlygyny saklayan türkmen häkimetleri Türkiýeden gelen raýatlaryň jinsy ýollar bilen geçen ýokunç kesellere ýolugyp ýolugmandygy boýunça barlyklary hem geçirdiler. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistandaky habarçylarymyz Türkiýeden deport edilip ýurda dolanan raýatlaryň sanynyň gözgörteli köpelendigini habar berdiler. Bu raýatlaryň köpüsi ýurduň kanun goraýjy idaralarynyň işgärleri tarapyndan ýydarlanmalary hem sezewar edildi. Garaşsyz neşirler Türkiýeden deport edilen Türkmenistanlaryň arasynda türkmen raýat aktivistleriniň hem bardygyny habar berdiler. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň 4-nji sentýabrda çap eden maglumatynda Türkiýede bolan wagtlary protestlere gatnaşyp sosial ulgamlarda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edendigi aýdylýan 2 aktivistiň Türkmenistana iýerlendigi we olaryň biriniň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilendigi aýdyldy.
Türkmen Helsinki Fondu 14-nji sentýabrda Maksat Baymuradowyň bir kanun ýagdaýda watanyna iýerlendigini we onuň ol ýerde basyşlara duçar bolup biljekdigini habar berdi. Mary welaýatynda doglan 30 ýaşly zähmet migranty Baymuradow internetde türkmen raýatlarynyň Türkiýede we Türkmenistanda ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlary, olaryň hak hukuklary barada çykyş edip öz garaşlaryny ençeme gezek beýan edipdi. 17 oktýabrda bolsa onlarça türkmen migranty bilen bir hatarda aktivist Serdar Durduliýewiň Stambuldan Türkmenistana deportasiýa edilendigini Garaşsyz neşir Türkmenistanyň Kronikasy habar berdi. Gurrun edilen raýat aktivistleriniň soňky ykbaly barada häzirçenlik hiç ýyly maglumat ýok. Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda gelýän Türkiýede kanun esasda ýaşaýan daşary ýurtlaryň sanawynda türkmen raýatlary 1-nji orunda ýerleşdirilýär. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 7 dekabrda täzelenen sanlaryna görä Türkmenistany Russiýa we Irak ýyzarlaýar. Häzirki wagtda Türkiýede 200.836 türkmen raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Ýöne garaşsyz neşirler we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramalar, şeýle-de synçylar Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlarynyň sanynyň resmi sanlardan ençeme esse köpdigini we olaryň bir kanun ýagdaýda ýaşaýandygyny aýdýarlar. 2023-nji ýylda türk media serişdelerinde Türkiýede dürli wagtlarda dürli sebäpler esasında ölen ýa-da jenaýata baş şoşan türkmenistanlylar barada habarlaryň çap edilmegi hem dowam etdi. Olaryň arasynda 4 türkmen raýatynyň jesetleriniň doňdurjynyň içinde tapylmagy türk medeniýet serişdelerinde we raýatlaryň arasynda uly seslenme döredipdi. Olary öldürmekde aýplanan türkmen raýaty Sapar Murat Haliýew jesetleri 160 bölege bölündigini boyun alypdy. Türkmen zähmet migrantlary häkimetleriniň reýtleri sebäpli henüz hem basyş astynda galýarlar. Bu reýtler köpleri gizlenmäge mejbur edýär we gazançdan hemde maddi taýdan özlerine garaşly bolan Türkmenistandaky maşgalalaryny eklemek mümkinçiliginden mahrum edýär. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň hökümeti Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany ýylat köpçüligini ma'lum etmeýär. Şeýle-de häkimetler we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri olaryň bu ýurtda ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlar barada mesele gozamaýarlar. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täze ýyla bagyşlanan ýörüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Bu gepleşikde 2023-nji ýylda Türkmenistanyň we halkara arenasyna ýygy galdyran käbir möhüm wakalar boýunça ýylyň jemlerine bagyşlanan maglumatlar eşitilýär. Soňky ýyllarda Russiýanyň syýasy, ykdysady we medeni durmuşynda bolup geçýän wakalaryň fonunda Rus giňişligi Stalinçylygyň ýyda dolanmak gorkusyny başdan geçirýär. Bu temany kardeşim Ýowşan Anna Gurban dowam etdirýär. Çünki Russiýada Lenin diňe bir mawzuley muzeyden naşgadat dälip olarky Rus işäwri 2003-nji ýylda Yukas kompaniýasy derbi dagyny edilenden soň Israile giden Leonid Nevzlin ýadýar. Emma Stalin özüň günnelik durmuşymyz bolup durýar. Görnüşinden häzirki rejim Stalin wagtyna belli bir karara gelmedi. Bu mesele golaylaşmaýar. Olanyň üçin howply diýip hasap edilýär. Ýöne beýle däl. Putin rejiminiň Stalinçylar we Stalinçylyk wagtyna keskitlenen gaty bir garaýşy bar. Ol birinciden rejimiň gözbaşlary gelip çykyş bilen baglanşykly. KGB, GPU we ÇK Stalin'i pikir we amaly iş hökmüne garşy bolup bilmez. Stalin olaryň howanlary, akwaly, terjime hali. Stalin ýylatyň Stalinleşdirme prosesine çekilmegini, täze Stalinçylygy garlyp gatylmagyny ulanylýan ýörüýte operasiýalaryň biri bolup durýar. Biz medeni we ruhy taýdan henidem Stalinçylyk jemgyýeti bolup galýar diýip Israilde ýaşaýan öňkü Rus biznesmeni ýazýar. KGB-niň, ýagny Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň işgäri Aleksey Solovyow 1991-nji ýylda uzak günne gorun Smolenko owasyna bardy. Ol bir ýere Stalinçylyk repressiýalarynyň pidarlary bolan we bu owanyň golaýyna koýda tapylan köpçüliklerin mazarlarda jaýlanan adamlar baradaky arxiw ýazgylaryny öwrenmek üçin geldi.
Mesaby gurrun edip tokoyun içinden hayalcıktan ýörep barýardyk. Birden eren bu gar gatlaklarynyň aşagynaky çökün ýerleri gözümiz düşdi diýip häzir 92 ýaşan Solovýov ýatlaýar. Ilki 8 sany çökün ýeri sanadyk, soň olaryň sany 20 çeni baryp ýetdi. Bir çökün ýeriň goloýuna baranymyzda gany boýulan tuşun derisini gördük. Tilki çeýnen bolarly. Deriniň gapdalyna bir tünk hem bar eken. Ýöne ol tuşun tünküni meňdemeýärdi. Onu alyp ekspertiza barlygyna iýerdik. Adam tünkü bolup çykdy. Derňöwçüler bir näçe aýyň içinde 1937-38-nji ýyllarda jedalandyrlyp öldürilen adamlaryň adyndan 2500 cesedini ölçün alýan 50 sany köpçülikliň mazarlygy tapdylar. Hünärmenleriň çaklamalaryna görä bu tokoyda jaýlanan adamlaryň umumy sany 8000den az bolmaly. Aleksey Solovýov bu ýerdäki köpçülikliň mazarlary barada gurrungy 1980-nji ýylda öz adynyň aýdylmalygyny soran öňkü döwlet howpsuzlyk işgäri bilen bolan söhbetdeşlikde eşitdenligini aýtdy. Ol adam halk düşmanlaryna garşy çykarylan ölüm jezasy hökümlerini elin ýerine ýetiripdir. Meniň söhbetdeşim hassa surnugun adamy meňdeýärdi we onuň eşiden zatlarym depe saçymy düýrükdirýärdi. Ol özüniň inni ýaşajak wagtynyň gaty adalanlygyny we bu maglumatlary meniň bilen paýlaşmagynyň şol ýyllarda bolan aýlygan çuwakalary barada gurrun bermeginiň zerurdygyny aýtdy. Deyip olaytdy. Olar her gün esleriň çiýte sewtindäki NKVD müdürlüğiniň başlygy Horhorin tarapyndan gol çekilen tutsaw sanagyny, atylmaly adamlaryň sanaglaryny alypdyrlar. Ölüme höküm edilenler özlerine çykarylan hökümden habarsyz diýip Aleksey Solovýov gurrun berýär. Türme garagullary öldüriljek adamy ýarym ýerdemini alyp gelýärdi. Ölüme höküm edilen adam ceza kamerasyna giren wagtyna cellat cezany ýerine ýetirji sapançasyny onuň kelle çanagyny çenäp ýeňsesinden atyp öldürýärdi. Transbaykal Döwlet Uniwersitetiniň tarih bölüminiň studenti Oleg Yachmenow muallimlaryň köpüsiniň işçiň Putinçilerdigini, olaryň Stalinçilik ýyllary barada gurrun edenlerine bu gorkunç bolan bolsa-da başgaça bolup bilmezdi diýenliklerini gurrun berýär. Staliniň aklanmagy, dikeldilmegi çäriýe gasyr tögereg öň. KGB-niň öňki ofiseri Vladimir Putin Rus häkimiýetiniň başyna gelenine başlandy. Jemgyýetçilik pikirini öwrenýän garaşsyz merkez. Yuri Levada adynaky guramy 90-njy ýyllaryň başynda Ruslardan ähli döwürleriň we halklaryň taryhy şahsiýetleri barada pikir sorap başlady. Stalin 1994-nji ýylda geçirilen pikir soraşlykda 20% bilen 4-nji orna ýeledi. 2012-nji ýyla çenli ol 1-nji ýere çykdy we şu güne çenli şol ornuna saklanýar. 2021-nji ýylda Ruslaryň 40%den gowragy onuň adyny tutdy. 2023-nji ýylda pikirini aýdanlaryň 47%i Staliny hormat goýanlygyny boýnaldy. Geçip barýan ýylyň dowamyny dünýäniň dürli sebitlerine birnäçe görnükli şahsiýetler tanymaly adamlar dünýäsini täzeledi. Nowatdaky 2023-nji ýylda aradan çykan käbir görnükli şahsiýetler, tanymaly siýasatçylar, döwlet adamlary, medeniýet we sunugy işgärleri ýatlanýar. Ruslan Hasbulatov gelip çıkışı boyunca Çeçen milletinden olan Rusiyalı siýasatçy we ykdysatçy Ruslan Hasbulatov 2023-nji ýylyň 3-nji ýanwar güni Moskwanyň günibatyrynaky Olgino daçasyna 80 ýaşda aradan çykdy. Hasbulatov Sowetler döwründe Rusiya Sowet Federativ Sosialistik Respublikasynyň kanun çykarjy organy bolan Ýokary Sowetiniň iň soňky spikeri bolupdy. Onuň respublikanyň şol wagtky prezidenti Boris Yeltsin bilen arada dören gapma garşylygy Moskwadaky ýaragly çakmyşlyklarda iň ýokary derejesine baryp ýetipdi. Ol Sowet Soýuzynyň 1990-njy ýyllaryň başlarynaky ahwaly barada 2008-nji ýylyň 29-njy sentýabryna Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusyna şeýle gurrun beripdi. Тогда в обществе царили такие романтические. Ol döwürlerde jemgyýet romantik arzuwlaryň jadysynyň astyna galypdy. Elbetde biz hem ýurtdaky ýagdaýlary gowuluga tarap üýtgedip bilersi pikir edipdik. Страну к лучшему. Pervez Musharraf, Pakistanyň öňkü prezidenti 1990-njy ýyldaky ölüm ýetimsiz döwlet agdyrylşy bilen häkimet başyna geçen Pervez Musharraf 2023-nji ýylyň 5-nji fevralyna Dubaýda bir keselhanada udaga çeken amiloid degenerasiýasy keseli bilen 79 ýaşda aradan çykdy. Nowatdaky sessiýada Musharraf 2018-nji ýylyň 18-nji awgustyna telewizionda özüniň prezident wezipesinden çekilýänligini oglan edýär. मुल्क और कौम के खातिर Men ýurdumyň bähpidine öz wezipemden çekilmek kararyna geldim. Meniň işden çekilmek
etmek baradaky arzam şu gün Milli Geňeşiň spikerine barıp gowşar. Men hem adam, men hem ýalňyşlyk edendirin. Bu hatalar üçin adamlar meniň günämi geçerler diýip umyt edýärin. Meniň niýetim elimdama päk boldy. Meniň erbet niýetim bolmady. नियत में कभी खोट नहीं था. Tina Turner, asıl adı Anna Maya Bullock bolan Amerikalı aydımçı Tina Turner 2023-nji ýylyň 24-nji maýyna Kuesnacht Şweýsar şäherçetindäki öýünde 83 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Onuň durmuş kıssasy aýallaryň azat edilmegini ünti çekdi. Ol özüniň manyly ömrüne maşgala durumuna garşy görüşdi. Tina Turner'ın iň meşhur aýdymlarynyň biri onuň 1984-nji ýylda çykaran What's Love Got to Do With It aýdymy bolupdy. Silvia Berlusconi, Italiýanyň öňkü premier ministri Silvio Berlusconi 2023-nji ýylyň 12-nji iýulyna Milandaky keselhanalaryň birine bir topar saglyk problemalarynyň soň leýkemiýa garşy bejergi alýan döwrüne 86 ýaşda aradan çykdy. Ol Nowotag sessiýasynda 2007-nji ýylyň 27-nji aprelini öz hökümetini ona bildirmek boýunça geçirilen ses berilişliginiň öňki ýüreşine parlamentde söz söyleýär. Non riesco a considerarmi Men özümi hakyky siýasatçy hasaplamaýaryn. Men ýurdun taryhyny bolup geçen geçiş döwrüne başga adam bolman soň siýasat bilen meşgulum bol diýen karary gelen işe uradım. impegnare perché altri non c'era. Toto Cutugno, asıl adı Salvador Cutugno bolan Italiýaly aýdymçy Toto Cutugno 2023-nji ýylyň 22-nji awgustyna Milanda bir keselhanada prostata düwüni bilen 80 ýaşda aradan çykdy. Ol köpler tarapyndan 1980-nji ýyllaryň Italian estradasynyň ses hökmüni tanalýardy. Cutugno 1990-njy ýylda Insieme 1992 aýdymy bilen Eurovision aýdym bäsleşigini ýeňiji bolanda bolsa, ol tutuş dünýäde 1983-nji ýylda çykaran La Italiano aýdymy bilen tanalýar. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Yevgeniy Prigozhin ve Dmitri Utkin, Kreml bilen bağlanşykly Rus oligarhy, Sowet komandiri, Wagner hakyny tutma topurynyň esaslandyrjysy we ýol başçysy Yevgeniy Prigozhin Moskwanyň Demirgazyk günbatyryna ýerleşýän Kuzhenki owasynyň goloýuny 23-nji awgustda bolan sırly uçur helakçylygynyň soňra Rus häkimetleri tarapyndan 62 ýaşda merhum eglan edildi. Bu uçur helakçylygynyň pidalarynyň hatyryna Wagner topurynyň eginleş esaslandyrjysy we ýokary derejeli serkerdisi 53 ýaşly Dmitri Utkin hem bardy. Yevgeniy Prigozhin Wagner topurynyň gysga ömürli fitnesinden soňra ilkinji gedek aýan edilmeýän bir ýerden ses ýazgar arkaly beýanat berýär. Bu beýanat 2023-nji ýylyň 26-njy iýulyna köpçülige ýetirildi. У нас не было цели. Biziň maksadymyz häzirki rejimi we kanuny taýdan saýlanan hökümeti agdarmak däl. Biz bu barada ozalan birnäçe gedek gurrun etdik. Biz Rus eskeriniň ganyny galmadyk üçin ýyda çekildik. Чтобы не проливать кровь русских солдат. Rus prezidenti Vladimir Putin 2023-nji ýylyň 24-nji awgustyny efire berilen televizion çykyşyny Prigozhin barada şeýle diýär. Prigozhina я знал очень давно. Men Yevgeniy Prigozhiny köpden bäri 1990-njy ýylaryň başlaryndan bäri tanaýaryn. Ol sözsürmle ykbal bolan adamny durmuşda çynnyka ýalňyşlyklary goýberdi. Ol özü üçünde men ýüz tutdum soň gaýlarda bolşýaly umumy bähfet üçüne zerur bolan netijeler gazandy. Ol talantly adamny, talantly biznesmenni. Ol diňe bir biziň ýurdumyzda işläp netije gazanmady. Eýsem daşary ýurtlarda, hususan Afrikada da işledi. Ol ýerde newit gaz, gymmatly metallar we daşlar bilen meşgullandy. Драгоценными металлами и камнями. Rosalind Carter, Abaşanyň öňkü birinji hanymy öňkü prezident Jimmy Carteryň aýaly. Rosalind Carter 2023-nji ýylyň 19-njy noýabryna Abaşanyň Georgia ştatynyň Plains şäherindäki öýünde demensiýadan ejir çekip 96 ýaşda aradan çykdy. Ölümiň anyk sebebi ma'lum edilmedi. Abaşanyň öňkü prezidenti Jimmy Carter 2015-nji ýylyň 20-nji awgustyny Atlantadaky bir metbuat ýygynyny aýaly barada şeýle diýdi. Meniň durmuşda bitiren iň gowy işim Rosalin'e öýlenmek boldy. Şol meniň durmuşdaky iň üstünlikli fursatym boldy. That's the pinnacle of my life.
Aman Tuleyev gelip çıkış boyunca Kazak, Tatar we Başkurt milletlerinden bolan Rusiyalı regional siyasatçı, Severin Kemerow sewtiniň öňkü gubernatory, prezident wezipesine 3 gedek dalaş eden Aman Tuleyev 2023-nji ýylyň 14-nji sentýabryna Kemerow şäherindäki bir heselhanada 79 ýaşda aradan çykdy. Tuleyev Kemerowdaky bir sewda merkezine 2018-nji ýylyň 25-nji martynda bolan ölüm ýetimli ýangyndan soňra wezipeden çekilýändigini ulan edip 1-nji aprelde beren video beýanatyny şeýle diýär. Считаю для себя, правильно. Men wezipeden çekilmegi dogry manyly we ýeketäk dogry ýol hasaplaýaryn. Sebebi maňa şeýle agyr ýüklen gubernator wezipesini dowam etdirmeklik mümkin näl. Bu ahlak taýdan mümkin näl. Nельзя. Морально нельзя. Henry Kissinger, Birleşen Ştatlaryň öňkü döwlet sekretary, milli howpsuzlyk maslahatçysy, täsirli daşary siýasat ýazyjysy Henry Kissinger 30-njy noýabrda ABŞ-nyň Kent şäherçesine 100 ýaşda aradan çykdy. Onuň ölüminiň sebebi ma'lum edilmedi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen ýylyň jemlerine bagyşlanan ýörüýte programmamyzy geçirip guturýarys. Ony Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýewa we Maksat Ataýew bilelikde alyp bardy. Täze ýylyňyz gutly bolsun. 2024-nji ýyl hemmämize saglyk, rızkyl, bereket we asudalyk getirsin. Täze ýylyňyz düşümli bolsun hormatly dinleyijiler.